Hemmeňize salam. Men Mehri. Bugün men yeni video çekeyim dedim. Şu an asla avtobusa araşıp durun. Sesli. Neme, hazır hemmemiz odada edeceğiz. Hemmemiz diyeyim de yani men sizinle bileydiyen. Ors rayonu, Ors delde böyle Essenger rayon diysem öyle. O yeri Kings Highway değil, oğlum bir Brooklyn'ın bir rayonu. Şu yerde size umumi iş zat vardı, gurun resmeli. Amerikan iş yadayı nehili zat, ana şu zatlar vardı. Hazırlıkçı avtobusa karşı oturun. Metro almadım, sebebi metro kartı uca haçanına ulunamı karantin başlanan beri. Avtobusları olsa mult ettiler. Sebebi vadicilerin yanına şöyle maşinacın içine pul atyan ya da biledin ulanyan. O zaman şunu nemetyan olan olurum. Indi vadicilere de neme şol koronavirüs yokmasın deyip neme vadicilerin yanına yaptılar. O zaman yaptılar da şu sebeptenim o da kstati görküzüm biliyorsunuz. İn avtobusun biri seyredeceğiniz içinde şeyle yapılanlar. Ana şunu yaptılar. Şu sebeptenim köp neme avtobuslar mutlu umumi. O da benim mut avtobusa minip gidenim goda çem metro kartı satın alamdan. Metro kartı bir tarafına men $3 tölemeli. $3 tölesin gelen ok ekonomi edesinmeli. Şunun için mut avtobusa karışıp durun. Hazır gelir avtobus. O zaman Kings Highway'a gidiyoruz. O zaman mesela Kings Highway'da iş Amerika'da iş yadayı zaten ne hildiğini gurun öğresinmeli. Hemen bir neme şu düşüneceğiniz boloryalı Amerika'da neyle adamla işlep neçe kadar yanına çelli hemen de size gurun verecek. Ну что, поехали. Şu yerde avtobusa araşıp tukak bradra gurun vereyin diyen size. Yine şu neme şu benzin zapravka. Короче, o zaman bu zapravkada yine şu yerde seyretseniz bahası yazılı duranlar. Neme benzinin bahası neçeliği. Bilem oku görünen ok mu? Hadi maşinin aşağına düşmesen ömiri. Короче, yukarısına yazıyor unleaded diye $2.13. Aşağıda premium ma oğlum $2.58 diye görküyor. O ne anlat ya? Neme led demek, neme kurşun demek. O zaman helki unleaded'im şu kurşunsuz neme benzin $2.13. Premium olsa neme half-go'yu neme kaçtvalı. Half-go kaçtva bunlar neme deyip hasavet diyorlar. Bir himik bir element var adı aktan değil ya. Şu aktanı 91'den yukarı olsa şu premium'mışın yani bir ulu kaçtvamışın. Aktanı şu 91'den neme olsa az olsa ona biraz kaçtası pesrekmişin. Şun yalı size biraz şun urun vereyim dedim. O zaman berdi şun öğrenerek ütköşürek bakalar datlar nemet diyorlar. Goyyalar. Zapravkada adamlarım neme kaka bu işine edil Türkmenistan yalık geliyorlar, zapravlatset diyorlar. Yöne berdi neme sizin özünüz avtomatik zapravka edeyiniz. Hiç kimse de zapravka eden yok. Yani bir karollap duran adam yok da şeyle nemet yalnız. Yine mesela yakına bark görsek özünüz neçe gerek olsa короче alyanız şu pampıda salarsınız da maşinin zapravka yerine sonra neçe isteseniz neçe zapravka etseniz sonra bunu ayıryanız da uca nemenin özü size hasavet ya neçe tölemeliğini o zaman şu yürüyen bank kartınız salayanız bank kartı salayanız da o da dedi ya bank kartı salasınız elmesine şu da yöne kartın özünü şeyledip koysanız özü o da dedi ya yani pulunu sorup al ya şeyde hem de avtomatik edilen avtomatizirованный sizin şonyalı edip biliyorsunuz yani elbette Türkmenistan'la конечно hem de ручной ediliyor o zaman bizim bu da idatlara yetmemize yine biradırak uzak vakit gerekin kalk diyen yani umuman Amerika'da şeyle hem de avtomatik bunun olunları bir katkıdıklı olup bilir maşinatlı gıdıklanyanları şu an interim karışıklı avtobusa çöte gelen ok içimiz ya barıp kofe almalı mı ne mi yolun arasında bana Dunkin Donuts seyredip de gel kofe al ya menen mehredip menen barıp şondan kofe almam mümkün o neme metro vermeyecek $3 zato Dunkin Donuts'a neme dvayno yedip beryan diyen mi $4-5 kofesini satın alıp o zaman gatken ekonomim olan bir taraftan seyretsen yine de şu Kings Highway'a pullu gidip geliyenim ya öyle yaşlardan barıp kofe alsam
Şeylikte de yeni garaşaladır. Yeni de ola ederse avtobusa garaşıp bir gelse. Ya, okey. Garaşacağız. Наконец-то geldik Kings Highway'a. Ne çavattan nere? Neme? Innem size biraderak iş var adı. Urun veresin melli. Her size yolu da görküdürüm gidip barayan yerimden. Umum Amerika'da iki yolla işlep oluyor. Biri legalini. Yani elinde dokumentin olmalı, green card'ın olmalı, разрешение на работу olmalı. Разрешение на работу da neme? Şu o da iş izini diyen yani Türkiye'dekileri mesela da. Ortaya bile mok nemelerini. Короче, разрешение на работу olmalı. Şolum seni legal dip hesap ettiriyor. O sonra da iş vizan olmalı. Mesela kampanyada tam iş viza alma kömekte şolum oluyor. Şonla legalini. O sonra nelegalini işlerde olayım. Sen mesela bir student olup gelsen ya turist olup gelsen, ondan sana sana разрешение на работу veren oklar ya da ansat veren oklar. Mesela student olsan sen alıp bilen разрешение на работу onun neme kollejin üstü bilen almalı. Birincilikten kollejden kömek etmeli. İkinciden neme helkini alandadım aydalı hep de 20 saatten artık işlep bilen o. Sen student olup разрешение на работу alsan и то onun her günüm değil yani her любой время'de değil de mesela праздникlarda datlarda Christmas dedi, День благодарения, Thanksgiving'da datladım ona şu teorikler yani 20 saat hep tane işlep bilen ata galan oku vakti işlemek ruhsat verilen o. Şoň üçin olam kan bir wybor goýanok. O zaman şonluk bilen hem köp adamlar şu ýerek indi student bolup gelýärler ya turist bolup gelýärler da nelegal işleýärler. Nelegal işlenlerinde de nähili neme da patstalom diýilýär oňa aýlygyny meselem bankyň üstüne geçirmen eline naq pul alýarlar. Häzir neme size şu gidip baryan urma neme bra Kings Highway bra görkezjek y size şu datlar bardy gurrun berjek. Şonyalı o son helki neme naq pul alýarlar diýenmem nähili. Olam nähili işler mesela biri sonra veripdir orsça bilip neme dip bilýärmi dip işlep bilýärmi dip hawa Amerika gelende imенно New-York ştatda başga ştatlarda kyn bolmagy mümkin. Ýöne imенно New-York ştatyň içinde şu New-York şäherde esasan amende başga ştat New-York şäheriň daşyna etseň elbetde öz maşynyň gerek bolar da dolar sebäbi bu nemede transport publiczny transport, to jest avtobus, metro da New York şäheriň daşynda kän ösmedik, to jest her kimiň maşyny bar. O soň eger ýol gatnamaň ýenemeň ansat etjek bolsaň onda New York şäheri has gowy bolup gelýär. Sebäbi giden ýeriň avtobus, giden ýeriň metro Geme gatnamaň ansat bolýar. Özüň çykda jedip durmaly da näme üçin? Transportyň üçin maşyna almak hökmanna. O soň helki neme nelegal soň ýan gelýänlerim, ýan gelýän studentler bolýar ya turist vizaly gelýänler bar. Olar meselem dil bilen oklar. Sebäbi sen Amerika ýan geldiň sen nädip inglizçe biljek. Toýs biradarak bilýänler badram ýöne kän gowulan oklar, o soň olar näme etýärler? Olur gelýärler-de şu ýerde dil öwrenýinçe mesela madyna işçi bolup girýärler. Olam nähili işçi neme polkalara atlara produkta düzmek meselemde ana şonu ya da gruzçi bolup görýärler. Gruzçi hem näme şol neme gelýär näme şol produkta ýetirýärler gruzavik şu madyna o soň şonu daşaýançy. O soň yine kim bolup işleýär? Ýene restoranda pasuda ýuýançy bolup işleýärler. Toýst türklerde uğraşıp bulaşıkçı diýerler ötýän aşa. Men türkçem gowy däldir kstati. Aram bir kısan söz aydan olur. Ýöne umumy türkçem kan gowy da. Şonýaly o soň pasuda moyka bolup işleýärler ya da ofisiant bolup işleýärler. Käbir restoranlarda esasen Brooklyn'da ofisiant bolup işlemek üçin kän ingliz dili hökmanam da umumy seredende Washington hökman ýöne ine meselem Ors rayona Brighton Beach'e barıp şo ýeriň restoranda ofisiant bolsaň sen diňe rus dili bilen oňup bilýän, soň sana ingliz dili hökmanam da. O soň şeýdip bara bradarak dil öwrenýänçäler şeýdip adamlar
şonyalı işlerde işläberýärler. Osaň legal bolup işleseň näme hemme ýan elinde da dokumentin ba osaň legal go pul alýan. Go pul diýemde de nähili? Meselem indi New York'ta minimum sana tölenmeli pul, yani legal tarapdan işleseň hökümet şöyle näme oýtdy, minimum tölenmeli pul sagatna plança dollar diýip. Osaň 2019'un başından mı näme? Ha, 2019'un başından şu 15 dollar edildi sagatyna. Osaň sen legal işleseň, elinde tam iş vizaň bolsa ya green card'ın bolsa ya bilemok ýene şoňa meňdeş legal işleseň sen o zat dolanny seredin. Näle? Türkiýe ýene gitmek hök manamda ülkörüň zatlaryny berden tapsaňam bola. Näme? Aýşa. Barjom da adamma. Короче, ünsün bölünne. Okey, näme şonyaly legal işleseň, işlejek bolsaň hemme dokumentasiýalaryň ýerinde onu sana iş verenin, yani iş veren şu başlygyň sana minimum 15 dollar sagatyna töläýmeli. Sebäbi ol hökümetin bir zakony. Zakon bolansa onu edäýmeli. Ýöne bärik gelenem şol ya student ya turist ýene ol gelýänler üçin legal işleýänler hem az. Şo sebäpdenem adamlar wow. Bular yaman sesli boldy. Şo sebäpdenem adamlar o zat nelegal işleýärler. Nelegal işlenlerinde de elbette olara az pul töleýärler. Az pul töleýär diýenmem nähili? Meselem sagatna 10 dollar töleýärler. Ene kassir zat bolup girýär, näme? Bu produktow magazina kassir bolup girseň ýa-da şol restoranda da посудомойка bolup girseň, sana şu 10 dollardan artyk tölemeýärler. Bir maksimum euro var adam, belki sana 12 dollar töler meselem. Osaň şonyaly kän nemeden oklar, köp tölen oklar. Şoňa görä, sebäbi nelegal da olaryň bilýärler, sen kagdyň zadyň ýok. Sebäbi sen ilk başda baraňda olar soraýarlar. Handiýa sen kagdyň mamy diýär. Senem ýok, men kagdym ýok, men käşe işlejek diýän, toýst pulu işlejek diýän. Olin olaram ha bolýar diýip şey diýip az töleýärler. Ýöne bir taraby bar. Sizädir daja var legal işleýäňiz diýildi, eliňizde dokumentiňiz bar diýeli. Siz şol 15 dollar sagatyna alýan diýildi. Siz ýenedim şu 15 dollaryň 3 dollar töweregini siz sıravno nalog tölersiňiz. Sebäbi bärde her odatda her işte legal işleseň sen hökman nalog töläýmeli. Nalog over odat ýani bir tölemeli zadyň. Nalogam bärde meselem New York şäheriň nalogy, şäheriň nalogy, ştatyň nalogy, federalny nalog, короче 3 gitdi. Osaň umumy nalog näme bolýar? Где-то näçe bir 28% çykýar. Osaň pikir edip göreň. Eger siz 15 dollar gadanjak bolsaňyz da sagatyňyzda oňam 3 dollar aýdaly nalog ötjek bolsa, 3 dollar nalog ötjek bolsa, onda ýene de eliňizde 12 dollarla galýaňyz şeýle dämi? Osaň ekotudyň bir hasap bolýar. Kakaran sen legal işläňde näme, illegal işläňde näme? Şonyaly, osaň şo tarapyna da seretmeli. Вот так вот. Bağışlarsınız da brad ünsün bölündü şu an ödümü. Neme zakaz ettim. Kofe aldat zakaz ettim Starbucks'tan telefonumdan. Neme men din rождением oldu geçen 5. gün, osaň maňa besplatny kofe polagaytsa ekeni podarka tipa. Hada şu besplatny kofem barp alqaytjak. Dondurlan kofe. Oňa frappuccino diýilýär. Okey. Аллам, ine конкретно сюжет, всем советую. Конечно, sağlık için не очень. Diyabet verir şeyler şekerken yönünde de конкретно сюжет. Anyway, mutuna düştüm. Ura. Короче, o zaman iyiydi. Derde yine mesela parikmahir olup nemedi bilýän, işläbilýän ya da gıylar için mesela dırnaklat oňary bilseňiz, ona medi bilýäňiz. Osaň şu zatlar nemedi bilýäňiz, ýöne iň gowy iş, mesela has gowy dili zady birazrak öwrenip, özüňe biraz uwerinrak bolup, mesela ofitsiant bolup işe girseňiz, has gowy adanarsınız. Sebäbi bärde ofitsiantlar
даже нелегально olup işlänte gowy adanýalar hepdesine $1000 gazanyp bilýärler, goja restorana girseler. Onum nähili bärde дело в том, что Amerikan şeýle sistemasy var. Ofitsiantlara hemme kişi tip berýär. Tip diýende çiwoy berýärler da. Otaň meselem şu nelegalny işleýän ofitsiantlar sagatlaýyn pul alan oklar, sagatlaýyn alan oklar da diňe şol tipden çiwoydan gadanýan o zat pulu bilen ýaşaýarlar. Otaň olara ýetýär. Otaň legalny işleseň wapşe ondan mowa. Sebebi legalny işleseň meselem elinde dokumentin zadyň var olup raboçy neme bilen işe şeýle girseň ofitsiant bolup Manhattan'da zaten gowy restorana işe girseň sana sagatlaýyn bir töleýärler aýlygy. Üstüne sen çiwoy alywam, şo tip alywam gadanýan üstüne. Osaň Manhattan'da zaten işleýän adamlar hepdesine $1,500-2,000 aýlyk alyberýärler. Şeňa çiwoyň tipin üstü bilen sebäbi olaryň şeýle sagatlaýyn tölegine seretseň, sagatlaýyn töleги где-то bilemok bir $400 da bolar meselemde. Aydaly bir hepde 40 saat işlet diýelimi? Şolar osaň şeýle tam şonýalyk. Karaçy $400 näçe bolar? Ýöne şoň $400'dan daşara mişe çiwoy adam üstüne goşulýar da aydaly bir hepde $1000 çiwoy gadansaňam eýýam sen $1,400 gadanýan. Hepdeňe. Olam konkretno gowy pul. Otaň şonýaly bärde otaň nelegal bolup meselem işleýärler, ne biziňkiler hem gelýärler. Gelýärler de biziňki diýemde ne türkmenler diýerler, özbek, ýene SNG orslar gelýär meselemde gelýärler de herki Brighton Beach'e ya şoňa bir ors raýonlary, ýani şunuň ýaly raýonlary bärde de orslar bar da. Şo ýere restorany neme bolup girýärler. Ofitsiant bolup girýärler, bulara sagatlaýyn tölenoklar. Tölenoklar da diňe çiwoy töleýärler. Dosyň çiwoy diýemde näme şo näme o zat müşteri, to есть klient näçe goýup gitse şoňa görä. Otaň abyşna bärde standart sen iýen naharyň bahasynyň 18%-ni ya da 15%-ni spasiba diýip çiwoy goýup gitýär. Otaň men meselem häzir 2-3 tane adam bolup biz hemmemiz bir restorana baryp şöyle $100 nahar ýesek, şu $100 pulun $18'ni men şu restorana goýup gaýtýan. Üstüne berýän. Plus men işe 9%'dan töleýän üstüne 9%'dan eta nalog. Otaň bir kredit görüň, men $100 bir soýan. Onun üstüne 9%, to $9 bir oýan. New York'un nalogu diýip, restoran nalog diýip bir oýan. Üstüne de ýene de 18% goýan. Olam $18 bolýar. Otaň hasap edip göreň. 118 plus 9 127. Aha, men $100 naharym, men $100 nahar ýen bolsam, men umumy $127 jüýümden çykaryp şol restorana goýup gaýtýan. Şoňa sistemasy var interesny nemäniň Amerikanyň. Otaň no Washington näle bolanda sırano neme restoranda ofitsiant bolup işleteň has wygodny bolýar. Menem meselem student wagtym, men özüm şu New Yorkda okudum da bakalavrymy. New York'da okudum bolin, student wagtym menem ofitsiant bolup işleýärdim. Men işlemedik, işim bolmady. Kassiram bolup işläp gördüm, ofitsiantam bolup işläp gördüm. Hemme zat etdim. Pul gadanmak gerek da. Otaň ofitsiant bolup işlemde menem şu ýekeje man adam alamokdum. Sagatlaýyn wapşe maňa tölenoklar, men diňe şol çiwoy kim näme klient näçe goýup gitse tip şoňa görä nemet diýdim. Çiwoy da tip diýilýär inglizçe, tips diýilýär. Bot otaň şoňaly şolar näme goýsa otaň käwatlar, müşteriler datlar, klientler az goýýar da gysyklar datlar. Meselem 10% goýýar, ýa wapşe goýup gitmeýänler hem bolýar. Otaň olary görüp içiňen ýady bar. Sene jan edip olara hyzmat etýän. Sırtarıp zat edip, ýylgyryp zat edip neme. Kakda, nu köprek pul goýup gitsin diýip. Olar olsa belaň safynam goýanoklar. Bir içiňen ýa. Özüňem garyp student. Pulum gerek. Etam aýdal indi kep dedem kollejiňe tölemeli, tam plança pul. Otaň şoňaly iş ýady şeýle Amerikada. Legalny, nelegalny. I o zat şoňaly prostoy işler, dil zat öwrenýänçäň. Ýöne bärde ösüp bolýar. Näle ösüp bolýar? Meselem ingliz dili zat gowy öwrenseň, şoňa görä gowy işe de girip bolýar.
Goji işe diyem dedim. Neme şol belki has go restorana girip bilersin ya. Belki bir restoranda go bir manager bolup köp kazanıp bilersin meselemde. Şonyal etip bolya. O son eğer berde legal status alıbilsen, meselem green card ussoňda ya da Amerikan bir grajdanına öýlensen meselem ya da bir kampanya sen gat talantly biri bolsaň meselem alym himik ya ýene bir zat bolsaň onu kampanya sana viza alıp berse meselem onu şoň üstülenem sen legalny raboçy viza dat edibilsen şonu da o da edip bolya. Go kampanyada da işe girip bolya. O son neme bir soraptır o da hatta komentariyada sen nerede işleýäň? Men özüm o da işleýän, häzir bir media kampanyasynda işleýän, media diýem de televideniýe bir kampanya. Şol neme? Orslaryň ORT'si ýene fiýaly bir kampanya. Şol berde Amerikada uly bir kampanýalaryň biri, şonu işleýän Global Medbuat amallary, yani Google Translate'da gördüm ben, periodunu bilemem. Global Media Operations diýilýär biziň departamentimizde, ýöne Global Medbuat amallary bolup gitýär ekeni. Şol departamentde işleýän men. Oson şonýaly aňarýam näme? Diplomyň bolmaly, dil bilmeli, näçe işiň bilmeli da, optraboty bolmaly. Oson şoň göre elbetde gadanýan pulum elbetde näme tapawutlanýar. Yani ofisant ya yeni yalgadana ok yeni de bir zat var. Dine Amerika'da meselem käbir ofisantlar biz ýaly ofis işgärlerden köp kazanyp bilýän inanmarsyňyz ýöne. Şonýallar ba meselem ine neme var Nusret restoranlar bilýänsiňiz neme şu Nusret restoranyň şu ýerde bir filialy var. Şu New York'ta şu Nusret restoranyň içinde işleýän adamlar ofisantlar ödem men daja neme de başladılar hakında hiç adam diýemok. Ofisantlar ýylyna $100,000 köp kazanýarlar şolar. Представляете? Ofisant bolup sen Nusret'de ofisant bol New York'ta sen $100,000 kazanyp bilýän. Has gowur skally ýylyň bolsa 120 kazandyrjak şolar. Odan şu Nusret ýaly takoy fine dining ýani bir gymmat restorany işe girsen elinde de dokumentin bolsa $100,000 arkaýnam kazanyp bolýar ýylyňa. O ýylyň adam $100,000 kazanjak bolsaň olam gideta hepdeňe $1,800–2,000 aýlyk girdejek bolýar da. Ýöne $100,000 diýip neme diýip aýtýan men onu? Nalog tölemeňden öň. Çünki sen hemme da nalog töleýän. Sen $100,000 kazananyňda näme? Sen şonuň gideta 30%-ni sırano nalog tölersin. Osan eliňe aljak. Onsoň men size helki aýdan nadym bilen neme sравнение bereýin diýen. Ine şol aýdaly Nusret'in ofisantlarynyň ýylyna $100,000 kazanşy metelem. Berdine ofis işler bolsaň inni sredni kazanýanlary ofis işgärleriň umumy $40,000, $50,000, $60,000 şonýalrak. Endi New York'da biraz köpräk bolup biler, belki tam $70,000 da ýylyna. Ýöne olam nalog içine alman aýtýan, nalog tölese elbetde eline düşecek puly neme azrak bolur. Osan meselem sekretarşa zat bolup işleseň bir ýerde, onu sen sagatyna $15 alarsın. Doýsty neme legalny bir ýerde legalny bolup tam kassir bolup işleseňim şowur pul alýan, sekretarşa bolup işleseňim şowur pul alýan. Belki käbir sekretarşalar sagatyna $18 alýandyrlar. Toýst her hili neme bolýar da, her hili ýagdaý we her hili işlenýän yer we şonýaly. Odan şoň üçin diýen Nusret'inkiler meselem ýa-da Nusret'e meňdeş gymmat gowy restoranlar we berde ýürüte baýlaryň gitýän restoranlar, ana şolaň luboy birine gidip işleseň, ofisant bolup işleseň konkretne kazanyp bolýar. Ýöne berde ine köp adam pikir etýär-de Amerikan içinde däl adamlar Türkiýede bolsun ýa Türkmenistanda bolsun tapawdy ýok. Ay Amerika şeýle näme tam pulu kän bagda neme ösüp duran pulu vardır zat diýip Amerikada ýaşaýandan pulum kän diýip ol ýalňyş. Sebäbi şu ýerde hemme kişim günü güderany bilen işläp
hiç kimem artık pulu yok. Her kim eşek gel işleye derler da dedim eşek gel ağır işlerde işlep adamlar pulu berkit yerler. Pul kazanyalar o zaman yine конечно Amerika'da kazanacak pulun все равно там mesela Türkiye'de ya bir ortiyette kazanacak pulundan has koyu şeyle dengeştirendi. O tarafından hava. Yönü Amerika'da şonça pul kazanığın göre adam sen şonça da soğuyan. Berin çıktı cıstı ken. Esasanım конечно çağa çuğandadın bağ olsa. Gater ve çıktı ken. Yönedir çağa çuğul bulmasanım maşalan bulmasa da yekudun çıktı az değil. Mene size hasaplat bereyin. Mesela mene New York'ta yaşasan. Şimdi New York'un dışında yaşasan nemi? Maşinin molmolayı seversen burada dedip yetmeli. Bir yerden başka yere nemi? Burada bir aşmalı şeyle değil mi? New York'ta yine ne olsa da metro olan olayan, avtobüs olan olayan, o zaman şeyde transport olayan. Yine şu New York şehrin içinde işlesen mesela hep denedim. Aydalı bir pasuda moyka olu işlesen de pasuda restoranda pasuda yusan hep denedi aydalı $600 aylık alayan diyeli. Buraya yaman kirleken kapa. Okey. Neme hep denedim $600 aylık alayan diyeli. Belki $600 inni neme buraya da $2400 öyle şeyle değil mi? Şuna nağd pulu eline alayan şu pulu diyeli. İnne çıktı seyredeli. Eğer siz metro kartı satın alırsınız bir aylık New York'un içinde. O metro kartı metroda bir işleye, avtobüste de bir işleye. Yani ikisine ulanı biliyorsunuz. İkisine ulanıttırıyor şu. O zaman her ki bir aylık metro kartı $127. $127 sen her ayda şu metro kartı gidireyimeli. O zaman ikinci çıktı telefonuna. Telefon verdi ardan nemedip bolya yani telefonu kampanyalardan ardan alıp bolya mesela metro PCS dip bir neme var kampanya var ya da boost dip bana şolardan ardan alsam bolya belki T-Mobile dedi Verizon eyle olur biraz gımmadrak bolya yöne ne gımmadın almak hükman mı pulun ekonomi çekilin şovurdat şeyle şovurdat diysen bolya o zaman şönyalı. O zaman telefon adam aydalı $50 çıkaryan diyeli her ayda. $127 metro kartın plus üstüne de $50 koşun nem için telefon için $177 eyyam çık yaşı. İnni arendana neçe tölemeli. Menin student doğrum конечно arenda has ardandı. İndi конечно gımmatladı biraderak. İnni arenda men точно indi Toşna bile mok yönü vroji neme olu etken. Mesela sen bir otoğu başka biri bilen neme sen bölüştün. Bir otoğu men bir komnata var da etken. Mesela iki komnatlı kvartiranı arenda etseniz şunun bir komnatında yekaca özün yaşayacak bolsan $800 töverege toçna tölersin. O zaman yok yeközüm yaşayacak ya şu otoğun bölüş yok biri bilen ekonomi edecek deysen onda adam maşına $400'dan çıkar. O zaman şunun üstüne koşayın. Belki $177'ın üstüne de $400 koşun. O neçe oluyor? Yani $577'ınız çık ya sizin. O $577'dan sizin yönü ingvir необходимый zadınıza çık ya. İngvir gerekli zatlarınıza çık ya. Şu da siz bolon ok da sizinki. Şu hükman neme değmeli. Transport hükman gerek, telefon hükman gerek. İyi yaşama için hem hükman gerek. Şu da atlanız için eyyam size $577 çık ya. O zaman siz yenedim ne mi? Boş gününüzde zadınıza aylanasınız diyorlar. Mağdiyine gidesiniz diyorlar belki. Dostlarınız ile restorana zada gidesiniz diyorlar. Onu da çıkararsınız. Mesela normal restorana gidip bir normal iyi biçip zaten kaydayın neysen normal diyem de gımmatta takva kafe zat bilen ortaça. Şu yerde tipi zatı bilen özünüz $40 koyup kaydarsınız. O zaman $40 şunu restoranda koyup kaydarsınız özünüz. O zaman mağazine zaten mesela uyda pişirecek diye produkt alacak olsam şuna mendeşirak. Produkta adam elbette pul çıkar. Tam
çöröňi $2 alarsın, süýdüňi $3 alarsın. Şonýaly ýumurtkaňy $1,5 alarsın. To şonýalyrak näme ýumurtkaň diýemde näme içine 12 sanak ýumurtka bar nämäniň konteynerçiň içinde şoňa aýtýan. Osoň şonýaly elbetde produkty satyn alyp özüň bişirseň ekonom bolýar. Ýönonda da käwatlar özüň bişiresiň hem gelmesin bolu oglanlar. Onçakly kän özleri bişiresem gelen okda. Yine de bir zat käwat wagtyňam bolanok ýa-da gelýär. Mesela men student zatym hem işleýärdim hem okuýardım osoň ýa-da gelýär. Nahar bişirme ýaraň ogam gümün alsyn diýär. Osoň şu anakomiýaly lapşa ýywaýlanyp börsüň bara näme maksat bolsa. Häzir meniň kän eder işim ýok diýen ýarak häzir wagtymy alyp pişirýän öýde zatda. Sebäbi diňe işläp gelýän uje okamok zat edemok. Arkaýyndan puluň soýýan eýlebeýle. Şonýaly şeýdip şonýa çykdyjylar bolýar. Osoň şu datlary sowanyňyzda da näme-de aýdaly bir aýda bir $800 soýýan diýerler. Restorana eden olursunuz, mağazadan bir daha satın alan olursunuz, yaşayacak satın alan olursunuz, belki de odan krasovka çıkar onu alırsınız bilemok. O zaman siz bir ayda $2,400 kazansanız, onun $800'ını soğucak olsanız, size ne çağalya? Häzir men hasap edip bereyin. $1,600 galya. Oh, benim matematikam elbette elekeni. $1,600 galya. Şey diýen siz $1,600 biriktirip bilýäňiz her aýda. Ol pul asla ulu pul däl. Ýöne elbette başga ýurt bilen deňeşdireňde elbet pulam da. Sebäbi $1,600 näçe zat alyp bolýar. Meselem Türkmenistanda häzirde dolaryň nemesi bolýar. Şonýaly Amerikanyň iş ýagdaýa şeýlerak. Osoň derdi käbir adamlar men näme etýänna? Meniň bir gynanýan zadym gynanýan diýmem näme? Ne biziňkilere seretýän SMG'lara men näme diýemok? O, näme biraz sözüm böleýin. Tesla maşyn, bilemok siz bilýäňizmi bilýäňizokmy ýöne elektrik maşyn. Görýäňizmi logosyny? Tesla'nın logosu. Bu o zat elektrik maşyn. Näme siz benzinsiz işleýär. Diňe elektriçistva işleýär. İçinde de görýäňiz, dashboardynda da diňe näme bar? Kompýuterni. Bunu o zat öýüňe getirýäňde o zat etýäň. Toga sok koýan. Toga sok koýan ýa-da işiňde zatynda toga sokulýan ýer bolsa toga sokup charge etdi. Telefonuňy charge ederiň ýaly maşynyňam toga sokup charge etýän. Osan şoňa görä de ýöreýär. Elektriçisk maşyn. Anyway, ýygyma gepime baraýyn. Näme men gynanýan adym näme? Meselem SMG'lar gelýär. SMG'şnikler, türkmen, özbek, täjik, ýene Orus, Belarus şoňa meňzeşler gelýärler. Berde ağır işte yıllarca işleýärler, yıllarca işleýär. Şolar indi ağır işte işlemekle bir aýyp zat däl, her kimde bolýan zat bolan ýöne. Meselem ösmek islenok bar. Özler aýtýar, ay men dil öwrenip bilmer, ay maňa näme gerek, şonýaly gurrunlar bilen ösesi gelenok hiç kimiň. Osaň olur näme diýýärler? Yıllarca 10 ýyl, 20 ýyl bilemok öleýinçäler. Ağır işte işleýärler. Şu gruzçik bolup, yene bolup, ya bilemok remont etdiýärler, ya biriniň otunu orýarlar diýen ýalyrak, otun diýmem näme şu gazonlar asalaýarlar da etdiýärler. Şeýdi bagry işte işläp böler, ýöne şolar. Säher zähmet çekip bir dil zat öwrenseler, meselemde dil zat öwrenip birazrak, bir alçagrak bolup, bir kysana kurs okasalar. Daja universitet oturmak hök manamda bir kysana hüner üçün kurs okolýar. Şolary okasalaryň ýa-da meselem elektrik bolsalar ýa-da plotnik bolsalar ýa şoňa meňzeş zat bolsa-da kursat okap şoňa örärak bir işe soň girip bilseler, şolar aňsat işte işläp bilýärler, biram köpem pul gazanyp bilýärler. Ýöne olar şonu etmek isleýän oklar. Menem şoňa gynanýanym gaharmam gelýär. Düşünemogum. Sebäbi men näme-de özümiň student döwürdäki aýdaly bir ofitsiant bolup işlän
döwrümdäki agyr işimi şu wagtky näme bilen deňeşdirsem, şu wagtky günüm bilen deňeşdirsem, şu wagtky günüm gülýärli. Sebäbi näme? Obrazowaniýa aldyň şeýlemi? Normalny kompaniýada gowy işte işläp börsüň, gowy pul gatganýaň. Agyr işläň ok, derläp işläň ok, bir arkaňda agyr zat götereň ok. Osaň her kim şonýaly durmuş islemedimi diýip men şonýa sorag beresim beli. Ýöne näme düşündir o da deden oklar şonu. Osaň ýene bir zat men geň alýan meselem biziň öz türkmenlerimizde de. Şu Amerikada ýaşaýan türkmenlerimiz bar. Şolar indi elbetde ol her kimiň öz wybery. Ýöne ine şolara meselem aýallaryň atlaryny Nemede işleden oklar. İşledin diyem ok. Ol elbette her kimin öz wybery. Sen eger ayalyň zadyň işletmän üpjün edip bilseň, meselem oňa ýetesi zat ýok. Ýöne şoňa görä ayallary ýa yeneleri ýa umumy käbir adamlar dil öwrenjek köp helem bolup ýatan oklar. Osaň aýdal olaň çağlara dil bilýärler. Olaň ayallary zatlar olsa dil bilen oklar. Osaň çağlar Amerikan çağayaly, İnglisçe gürleýärler, ejes o İnglisçe gürläwlen. Men şoňa düşünem ok. Meniň pikirimçe sen plany ýurda immigrasiýa edip barýarmy, sen şo ýeriň dilini öwrenäýmeli. Sebäbi bir hili öwrenmeseň ýuwajenýa ýaly bolýar-da. Häzir biri migrant meselem Türkmenistana gelse, Türkmenistanda ýaşajak bolsa, men şonuň türkmençe öwrenmegini islärim. Sebäbi türkmençe öwrenmese Немета bir ňuwajenýa bolýar men pikirimçe. Ňuwajenýa diýenim ay gelimine türkmençe öwrenjekkä, siz meniň dilimi bil diýip dursa meselem. Bilem o karoçy. Şeýdip Amerikada şu ingliz dilini öwrenmeýän adamlary men hiç aýdaly halam ok, skажем так da. O diňe türkmenler atnasiýetsida meden ok berde. Şonýallar kän. Özbegim olsun orslar ama o Brighton Beach tarafa gitdiýän olen var. Aňarda kurslara vapşe 20-30 ýyldan beri ýaşap beren orslar var. Ýekiji ingliz dili dil söz bilen ogumdar şolar. Diňe näme spasibany, привет bilýärler bolly. Osaň şonýaly adamlaram ba. Men osa şonu goldamok. Meselem sen bir ýurda geldiň, sen şo ýeriň dilini öwren, sen şo ýeriň kulturasyny öwren. Osaň ýaşap ýörüň ýeriňde de biraz ösjek bol, bir aň tarapdan atdan bir ösüp birazrak bir kitap zat okap, dünýä garaýşyny giňeltmelimi kadiýan. Sebäbi şonça ýollar söküp geçip sen o da geldiň, meselem Amerika geldiň. Şoňa görä bir geleniňi halallamalymy kadiýan. Amerika gelibem ýene de aňyň seniň ol öz ýurduňda kyýaly beýniň işläp dursa, ýani şol dünýä garaýşyň giňelmese onda Amerika geleniň peýdasy näme? Ine meniň soragym şol. Şonýal dostlar. Nemesi? Nundi Amerikan iş ýagdaýy şonýaly, dil ýagdaýym şonýaly. Dili bilmenem iş tapıp bolýar. Dili bilmek hök manam däl. Ýöne men pikirimçe dili bilseň, Amerikanslara uwajenýa olarmy kadiýan yerli halk üçin. Ay eger öwrenesiňiz elmese onda näme? Onda ömrü boýu agyr işte işläp biliňiz bükmeli olarsyňyz da. Olajak öz işiňiz diýen ýalyrak. Ýene de soralaryňyz, atlaryňyz bolsa arkaň kommentariýada ýazyp beriň. Indiki videom näme barada etjek bolur. Amerika nähili gelmeligi barada. Oja bir kuja adam näme sorady, şo hakynda video çekäý diýip. Men hemme zady çesne açaçan ýazaryn hiçli gizlilik bolmaz. Sizem ýoluny aýdaryn. Sizem şoňa görä eger gelip bilseňiz Amerika gelersiňiz, bolmasa da näme aňlaý diýilýär, şonýal bolar. Häzirlikçe hemmekşi bilen hoşlaşýan, hemmeňize sag bolun. Kanalyma ýazylmagy unutmaň, like goýun, i kolakolçyga da basyň. Indiki videom çykanda size habar berer ýaly. We ýene de şu videomam öz dostlaryňyza, atlaryňyza da rekomendawa ediň, belki olaram gyzyklanar şu video bilen. Amerikan iş ýagdaýy bilen. Polarany hemmeňize sag bolun. Menem öýe ýöräýin.